Hemmede salam dostlar, kanalyma hoş geldiniz. Bugün size script'te görmeniz üçün 4 saat film hödürlemek üçün tayar olsanız başlayas. Eger siz gangster, güç ve parlık bilen bağlanışlı hikayeler goworyan bolsaň, onda Goodfellas geçip bolmazak film. I just wanted to be a gangster. Martin Scorsese tarafından düşürülen bu film, hakikattan hem bolan vakalara esaslanan klasik kriminal drama eseridir. In a world that's powered by violence, on the streets. Hikaye, yaşlıktan mafya dünyasına giren Henry Hill varada. Hey Mom, what do you think? You look like a gangster. Ol tiz depkinne yokar galyar, pul ve güç kazanýar. Ýöne her zadymyz bakasy bar. By the time I grew up, there was 30 billion a year. We parlyk, peselip, guman artan wagty onuň dünýasy ýuwaş-ýuwaş dargap başlaýar. Believe me, we trying to steal every bit of it. Ray Liotta, Robert De Niro ve Joey Pesci bu filmde öz profesional çıkışlar bilen çıkış etýärler. For most of the guys, killing's got to be accepted. Goodfellas IMDb ratingi 8.10 dedi. Very funny, guys. Here's a leg. Here's a wing. Garaz bu film diňe kynçylyklar haqda eýsem islew, açylyk hemde kriminal durmuşyň howpy barada. For us to live any other way was nuts. Eger güýçli we darkynly kriminal filmler halasan, Goodfellas top-bar watchlist'in başynda bolmaly. Eger senem 2000-njy ýylyň action filmlerini halaýan bolsaň, onda 2007-nji ýylyň Hitman filmi sen görgän lazım bolupdyr. Populär oýun seriýalaryna esaslanan bu film bize Agent 47-ni ýokary derejede taýýarlanan, genetik taýdan güýçlendirilen kontrakt killerini tanıştırýar. Siyasi adam öldürmek organizasiyası başlawarman soň Agent 47 halkara derejeli gözlem nişany bolýar. Kim tarapyndan da düşürileni biljek bolup, ol özünden köp bilýän sırly bir aýalga duşýar. Thank you for the introduction to Udre Pelikov. Indi ol dönüklikden halas bolmaly. Interpol'un açyp gizlin dilli urşuň arkasyna hakykatda öz missionyny ýerine ýetirmeli bolýar. Little help, please. Timothy Olyphant, Agent 47 romanynyň köp adamyň intiham ýatdan çykmajak we täsirli keşfini ýerine ýetirýär. Hitman filminin näde başlanyny görmek isteseňiz, onu siz 2007-nji versiýasy bilen başlap bilersiňiz. 2013-nji ýylda çykarylan bu action kriminal thriller video gahmany esasynda, ýani Agent 47 täzeden ütköşmeler bilen ekranlarda dolanyp gelýär. You, my friend, are a riddle to me. Genetik taýdan güýçlendirilen bu Agent 47 ýaşlykdan bäri robot ýaly taýýarlanýar. Haçanda güýçli bir gurama muny tutjak bolup gözläp başlaryna, bul kart ýatly sırly bir aýal bilen duşýar. You don't want an agent. Ve kartýanyň kakasynda agent programmasynyň beýin gözüniň ähli sırlarynyň açary bar. Şol sebäpden hem Agent 47 on goramaly bolýar we şondan soň ol öz geçmişini tapmasy ýaşar. What do I have to do? Filmde güýçli söwüş performanslary we döwrüwat tehnologiýalar, arasda kamera işleri bilen dowamly adrenalin bar. Agent 47'nin bu versiýasy has döwrüwat, has stilini düşürilen. Muny siz 2007-nji ýyllaky versiýasyny göreňizde hem özüňiz dawatlaşdyryp görersiňiz. Agent 47'nin bu ikinji tanyny hem öz watchlistine goşmak maslahatlar. Eger animasiýa filmlerini gowaryan bolsaňyz, ýöne biraz tapawutly, gülkünç ýa-da geň aldyrjy bolsun diýen bolsaňyz, onda size rango maslahat berýän. Don't move. Hekaye bütün ömrünü akvaryumda ýököz geçiren hamilyony arada. Lenin. What are you saying? Too late. No, it's not too late. Bir günün tötenleyin 4 atly şähere düşýär. Oh, here she comes. You better run, mojito. You what? Bu şäher Cowboy stilindäki gurok tozanly we ilaty hem garaçlarda workan ýerdir. Rango özünü yerli ilata gahrumanyal tanatýar.
Ýöne ýagdaýlar çynlakaýlaşanna onuň öňünden hakiki saýdan çykýar. Here in the Mojave Desert, animals have had millions. Ol bu şäheriň mähtäç çolun gahrymanyny öwrüp bilermi? Come down! What are you doing? Dört şährini halat etmek üçin ol ýitikden suw tapmaly bolýar we şol bir sanyny özüni hem tapmaly bolýar. Beýlelikden özüni tanımaly bolýar. IMDb 7,12 bolan bu animasiýa filmi diňe çağırlar üçinler eýsem ullar hem halalyň kadýar. What was that for? You're a stranger. Komediya, action we western atmosferasy mix bolup öz ören arasyndagyny görkezýär. Rango intag görmedik bolsam, hökmunde öz watch listine goşdy.